Ýör bileni. Gel köňlüm ýara gideli, hemra bolsaň ýör bileni. Ýar ýoluna qadam goýsak, pa ýoluna ser bileni. Asmanyň görki en gördür. Dünýä görki siýmuzerdir. Jehet toprak can jewherdir, alyp bolmaz der bileni. Şunkaryň peri yetiler. Köp taşy ýyrtyk atylar. Ýigidin ady tutular garnyna şowaslar bileni. Wonma bolsa ýyratyna. Münersen gaharatına, duş bolsaň yaman hatyna ömrüň öter şer bileni. Bahyl baýda berim bolmaz. Merdin sözün bawyr kılmaz, arwanyň ýüki galmaz ýola girseňler bileni. Ganimatdyr gardaş ýüzi. Dowadar gadamy tozy. Bir eblehin näkes sözü barabardyr nar bileni. Piýiň garşysynda durma. Bahylyň ýüzüni görme, ker bilen hylwat södürme, ýola girme kör bileni. Yamanly ýollaş bolma, duşmanla sırdaş bolma, tagamda tabakdaş bolma, üflüýüz haram hor bileni. Yaman hiç nereye tutmaz. Ýagşyda gulak güýtmez, hiç bir söýüň öre gitmez näkes suwgan şor bileni. Ýeriňden gitseň awara, şonna bolar sen biçare. Goňşy bolsaň haram hora tütemeýler dor bileni. Algyl pendim. Akmak kişi. Özüňe kılma käýişi, götermese döwlet guşy uçup bolmaz perbileni. Ýagşygy özüň ýar eyle. Meclisine bazar eyle. Reft amet kıl, mudar eyle, söwüş etme şiir bileni. Mawtum uly, ýakyn ýatlar. Gamgyynlar o köňül şatlar. Dünýä gelen barça zatlar. Ýegsan olur, yer bileni.